Genje! Kelapa! Gülle gidip Aý. barýardy ba. Gülle gidip barýar. Gidip barýarka mi şu ýörýärler ha. Näme gygyryp otyrdyň näme? Ey otursana ha direkkadan ay. Kelapa! Näme gygyryp otyrdyň ha? Näme etjek genjeňi? Gitjek olar, gitjek aşakda olar. Bar gidiber gitme diýýän mam saňa. Ey otursana ha direkka. Özüň rugsat alyp bilýäňmi, maňa rugsat berýär sen. Olam dogry ýöne. Genje! Genje! Kelapa! Jylaýmalar-aý. Bar iş etdir-dä. Eý. Eý, manjyň ýüzüňe gözüňe çyrşamasana-ow. Ýaman manjaý men gerek häzir süpürip bersene. Eý, näme? Bar, bulaşdyrdym ha köpürjigi. Eý, içinden eken-a. İçe geçen o. Bol, sag bol.